وإما تعرضن عنهم ابتغاء رحمة من ربك ترجوها فقل لهم قولا ميسورا. وeger siz nafaqany bermekden aciz bolup mustahaklardan yüz öwürseňiz Perwerdigaryň uly rahmetinden umid etýän bolup pes şolara nihayetde ýaxşy kefaýdy. ولا تجعل يدك مغلولة إلى عنقك ولا تبسطها كل البسط فتقعد ملوما محسورا. وقoluňy boýnuňa bagly etme. O bekulli açyp da koyma. Pes melamatlanıp ve hasretlenip oturursun. İnne rabbeke yebsutur rizqa limen yeşâ'u ve yakdir. İnnehu kâne bi'ibâdihi habîran basîrâ. Tahqiq sen Perwerdigaryň rızgını ziyade eder isteyen adamsına ve istese daraldır. Tahqiq Allah tebarek ve taala bennelerinin haberdardır ve görüp durandır. وَلَا تَقْتُلُوا أَوْلَادَكُمْ خَشْيَةَ إِمْلَاقٍ نَحْنُ نَرْزُقُهُمْ وَإِيَّاكُمْ إِنَّ قَتْلَهُمْ كَانَ خِطْئًا كَبِيرًا. Ve evlatlarınızı fagirlikten korkup öldürmeň. Biz rızk berers şolara da we size de. Tahqiq evlatlaryny öldürmek nihayetde uly günahdyr. وَلَا تَقْرَبُوا الزِّنَا إِنَّهُ كَانَ فَاحِشَةً وَسَاءَ سَبِيلًا. Ve zenaga yakin barma. Elbette zina fahişe iştir ve nihayetde yaman yoldur. وَلَا تَقْتُلُوا النَّفْسَ الَّتِي حَرَّمَ اللَّهُ إِلَّا بِالْحَقِّ وَمَنْ قُتِلَ مَظْلُومًا فَقَدْ جَعَلْنَا لِوَلِيِّهِ سُلْطَانًا فَلَا يُسْرِفْ فِي الْقَتْلِ إِنَّهُ كَانَ مَنْصُورًا. Ve Hudaýyň öldürmegini haram eden adamsyny öldürmäň, meger hak ýol bilen öldürüň. Ve her kim zulm ýüzünden öldürilse, pes tahqiq biz şonuň welisine ihtiýary tam berdik. İstese qatilini öldürer ve istese afw edip hunbaha alar. Pes öldürmekde hadden tejawüz etmesin maktulun welisi. Tahqiq şol welisi nusrat berilendir Hudaý we şeriat tarafından. وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ وَلَا تَقْرَبُوا مَالَ الْيَتِيمِ إِلَّا بِالَّتِي هِيَ أَحْسَنُ حَتَّى يَبْلُغَ أَشُدَّهُ وَأَوْفُوا بِالْعَهْدِ إِنَّ الْعَهْدَ كَانَ مَسْئُولًا. Ve yetimin malyna yakin barmaň, meger ýaxşy formunda we ýaxşy ýol bilen barın. Ta balyg bolup kemala ýetýänçe we ahdiňize wefa edin. Tahqiq ahdinizden sual ediljekdir. وَأَوْفُوا الْكَيْلَ إِذَا كِلْتُمْ وَزِنُوا بِالْقِسْطَاسِ الْمُسْتَقِيمِ ذَلِكَ خَيْرٌ وَأَحْسَنُ تَأْوِيلًا. Ve ölçegi kamil edin wagtyki ölçäp berseňiz. Ve dogry mizan bilen çekin. Şi hayrlyrakdyr we aqibeti ýaxşyrakdyr. وَلَا تَقْفُ مَا لَيْسَ لَكَ بِهِ عِلْمٌ إِنَّ السَّمْعَ وَالْبَصَرَ وَالْفُؤَادَ كُلُّ أُولَئِكَ كَانَ عَنْهُ مَسْئُولًا. Ve özüňde ilm ýoklardy tabyg bolma. Tahqiq kulak ve göz ve kalp şolaryň her birinden sual ediljekdir. وَلَا تَمْشِ فِي الْأَرْضِ مَرَحًا إِنَّكَ لَن تَخْرِقَ الْأَرْضَ وَلَن تَبْلُغَ الْجِبَالَ طُولًا. Ve yerde tekebbürlik bilen ve fakirlanyp ýörime. Elbette sen hergiz ýeri ýaryp bilmersiň aýagyny gatyra guranyň bilen.
we uzynlykda dağlara ýetip bilmersiň. كل ذلك كان سيئه عند ربك مكروها. Şu zatlaryň hemmesi nehy edilen teleke zatlardyr. Hudaýyň ýanynda namakbul o napesent zatlardyr.